عليه وسلم لا تصر الإبل والغنم رواه مسلم والبخاري. Ey Hudaýa peýgambere iman getirerler. Sığır satjak bolanda 2-3 gün önçäk ýa 1 hepde önçäk sagmany o sığırın emjegini çişirip ýaxşy dyzlardyp süýli sığırat kökezjek bolup musulman bolsaňyz etmäň diýipdir peýgamberiň haqqy gaýtarypdyr. La tusarru etmäň bir işi diýipdir. Diýäni dowary sığıry 4-5 güllep sagmanla alyan benne sonram awundyn gözüňe döneýin nämenkilik be 2 gün soňram 3 gün soňram aglawaty satýan adam haqqy bir ay 2 ay berdi eline ulaqan dawa ihtilaf o da iki musulmanyň arasynda qurbanlyk muga qurban aýyň awvelki 10 güni gaty teberrik muga qurbanlyk koyundan, sığırdan, geçiden, diyeden getirilýär. Kilolap da satyljak. Dinin, musulmançylygyň etme diýip Hudaý Taala etmelle diýen zatlaryndan onu duz berip, kärrak garfyz berip, kärrak suw berip, 1 kilo ýa 2 kilo agraljak ýa agraljak däl diýmek gaty bir Hudaý Taalaň ýokuş görýän zatlaryndandyr. We Şuayb peýgamberiň kafir kowmynyň etýän işlerini başarsalar bir musulmana bir neferi eziyet berjek bolup öz jübüsine bir zat diýerse boljak. Musulman adama zerer vermek ýadyňda bolmaýarsyň.